Burada gurdu şahirimiz Şahnadar Hadirov'un bir nakı bir goşuk deytirlerine bir oňordomdan halepe öňünden ýerine ýetirip bereýin. Bir süýjüjük bermek üçin eliňe daň teherler işi ýöräpdir kakaň. Boyun yeten morsa bugün deňine kimsiz yetişmeňe sebäpdir kakaň. Bolonjosun sana berer sogolga tapdyraýmaz ondan güýçli söýelge çağıranna namazy kimin alga cenneti äkitjek sogapdyr kakaň diýer. Asla maňa güýç ýetmez durmuşum, asla maňa güýç ýetmez durmuşum, bir bardan başga egilmez başım. Ey beýle güýçi nerden alýan gardaşym diýip soradylar beýik pesdeňim, sebäbi arkamda kakam bar menim. Maňa hiç ýanaşmaz bu dünýä derdi, meni ýeňip bilmedi şiirleriň merdi. Wah korkuzy bir soňy saňa kim berdi? Diýseler güýç berýär kimin bar senin, sebäbi arkamda kakam bar menin. Korkuzy bir soňy saňa kim berdi? Diýseler güýç berýär kimin bar senin, sebäbi arkamda kakam bar menin. Bolmady kusam, gerek diýsem ýere inip basman. Pekine gursogy durun barasam, nädip bolsun bu dünýäde bir kemim, arkamda daýaly kakam bar menim. Pekine gursogy durun barasam, nädip bolsun bu dünýäde bir kemim, sebäbi arkamda kakam bar menim. Resulcan, dünýede ähli gat biz üçin mümkin, ýüzümde gaýry ýok, benekdir gülkin. Aslynda bu durmuş bolsa da hasqin, her haşan hemişe aşykdyr öňüm, arkamda daýaly kakam bar menim. Korkuzy gursogy saňa kim berdi? Diýip soradylar beýik pesdeňim, sebäbi arkamda kakam bar menim. Daýaly arkamda wah kawlam bar menim.